düyeleri bezemek, däpleri atlı bir acayip sergi gatnaşdyk. Bu sergi Türkmen halkynyň milli mirasyny goramak, dikeltmek, olary rejelemek hem de gelecekde dolulugy bilen ösüp gelýän ýaş nesillerimize yetişdirmek bagatda alınıp barýan döwlet siýasatynyň bir öňde goýan wezipelerini durmuşa geçirmekde ýurdumyzda häzir soňky döwürlerde edilen işleriň bir aýrylmaz bölegi bolup durýar. Elbetde aýra tynlygy bu serginiň ilkinji gezek ine bizde şeýle düýeleri bezemek däpleri boýunça şeýle serginiň geçirilmegi biz döwlet muzeýiniň ýolbaşçylaryna, işgärlerine bu sergini gurnaýjylaryň hemmesine tüýsürekden öz minnetdarlygymyzy bildirýäs. Şunuň ýaly sergileriň geçirilmegi Türkmenleriň durmuşynda asyrlaryň dowamında uly orun eýelek gelen ine düýelerimiz bir hem bir durmuşy dolandyrmakda, bir agyr ýüklerimizi götermekde, elmadama gaptalymyzda durup bize halkymyza hyzmat eden düýe malynyň bir durmuşdaky orny onu açyk görkezmek, soň düýeleriň bezelmek babatynda aýdanda bolsa, düýeleriň diňe bir himayetçi, ýükçü hökmünde dälde durmuşda, Türkmenleriň durmuşynda eýsem hem şatlygyny paýlaşyp, hem şatlykly günde laýtada ogul toýlar tutulup, baýlar durmuşa çykarylyp, şeýle şatlykly günlerde halkyň bir elbette ýene de şatlygyny deň paýlaşan bir aýrylmaz miras baýlyklarymyzyň biri hökmünde muny elbette düşünmeli. Düýäň boýundaky jaňy elbette jaň sesi ýanglandygyça bir topraklarda doklugyň, parahatlygyň, eşiretiň bir nişany hökmünde kabul edilipdir. Diýmek, düýelerimiz biziň durmuşymyzyň hem şatlygynyň hem ine iň bir şeýle bir derwäs pursatlarynyň aýrylmaz bir miras bölegi bolup durýar. Elbette munyň özi düýe hakynda insanlaryň aladasy, düýe bolan bir insanyň bir ýakyn ara baglanyşy diýmek, Türkmen halkynyň büyük insanlığının nişanı be. Şonun üçin hem düýe bezemek däplerimizi elbette biz goramaly, onu dikeltmeli. Laýtada görýäňizmi, gadymy döwürlerde düýäň üstündäki bezelen kejebede gelin göçürmek, gelini getirmek däpleri Türkmenlerde has ýörgüllük bolupdyr. Düýe birinciden bir howpsuz jandar, yöreýişleri uuz basyp ýörýär. Bir hili sazlaşykly ädimläp ýanky toýlaryň bezegi bolupdyr. Şoň üçin üstü kejebeli düýelerimizde gelin göçürmek däplerimizi biz dowam etdirmeli, ýaşlara öwretmeli, görkezmeli, ony ýaýmaly, wagys etmeli. Ýakyn wagtda Türkmeniň düýe bezemek däplerini UNESCO-nyň adamzadyň maddi medeni miras sanawyna girizmek boýunça taýýarlyk işlerimize girişeriz. Bu arada elbette Türkmenistan Döwlet Medeniýet Merkeziniň Döwlet Muzeyi bilen hünermenleri, bilermenleri bilen bilelikde iş alyp barar. Çünki şuňky sergide görnüş ýaly bu muzeýde şunun ýaly bilelikdäki işleri geçirmäne uly mümkinçilikler bar. Biz muňa göz ýetirdik. Şonuň üçin yakın gelecekte düýe bezemek däplerimiziň hem UNESCO-nyň ýanky halkara awraýly sanawynda öz münasip ornuny eýlemek üçin biz elimizden gelen güýjü gaýgyrmarys. Şu pursatdan peýdalanyp, şunuň ýaly eşretli durmuşy bize peşkeş berýän gahrman arkadaly gahrman serdarymyza tüýsürekden hoşallyklymyzy bildirýär. Goý gahrman arkadaly gahrman serdarymyzyň janlary sag, belent başlar elmadama aman bolsun. Türkmen medeniýetini bütün dünya jar etmek, medeniýetiniň yeten derejelerini wasp etmek, wagys etmek, onu dünya ýaymak bagatda, milli mirasymyň halkara derejesini beýgeltmek bagatda alyp barýan tutumly işleri elmadama üstünliklere beslensin. Я научный сотрудник Государственного музея Государственного культурного центра Туркменистана Аттаева Джахан.
В эру возрождения новой эпохи могущественного государства в год кладезь разума Махтумкули Фараги под руководством уважаемого президента в нашей стране большое внимание уделяется развитию культурной сферы. Сегодня в Государственном музее Государственного культурного центра Туркменистана открылась уникальная выставка под названием «Древняя традиция туркмен. Оформление верблюдов». Такого рода выставка организована в музее впервые, где на основе изучения национальных традиций украшения свадебного кортеджа показаны все атрибуты оформления верблюда. Во многих странах, в том числе на территории Туркменистана, проходил Великий Шелковый путь, поэтому верблюда издавна величают кораблем пустыни. На выставке можно ощутить атмосферу традиционной туркменской свадьбы. Основной целью выставки было показать посетителям забытые традиции в правильном оформлении свадебного кортеджа. Выставка в музее проводится впервые и посвящена празднованию 300-летнего юбилея великого поэта Махтумкули Фараги. Сотрудники Государственного музея очень благодарны уважаемому президенту Сердару Бердымухамедову и герою Аркадагу Гурбангулу Бердымухамедову за создание благоприятных условий в изучении древней культуры и народных традиций туркменского народа. Türkmenistan'ın Döwlet Medeniyet Merkezi'nin Döwlet Muzeyi'nin Türkmenistan'ın etnografiyası ilmi barlağı bölümünün müdürünün ornatary Nury we Merjan. Ine bugün günü berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne Gahrman Arkadamyň paratatly ýol başlygyna hormatly prezidentimiziň adyl ýoluny dowam etdirmegine häzirki wagtda türkmen halkymyzyň däp desturlary gaýtadan dikeldiler. Hemde şol münasibetli hem biziň döwlet muzeyimizde türkmenlerde düýe bedemegiň gadymy däpleri atly uly seri geçirildi. Sergimizin esasyny biziň muzeyimizde saklanýan ýaşy 2,5 milyon ýyl munazal arwana düýeleriniň aýak izleriniň ülgüleri bilen başlanýar şeýle hem ýazyw çeşmeler gaznasyna goralyp saklanýan bir näçe arxiv suratlarymyz bilen öz beýanyny tapýar. Türkmen halkymyz kejebe bedenlerine düýelerini bir näçe bede önümleri bilen bedäpdirler. Olardan şu ýerde görkezilýär bir näçe düýe asmalyklaryny, düýe halyklaryny görmek bolýar. Bu görýän gymmatlyklaryňyz 18-nji asyr, 19-njy hem de 20-nji asyrlar bilen senelenýär. Häzirki wagtda düýe bedemekde olanlar iň gadymy esaplarymyň biri 18-nji asyrla degişli bolup durýar. Şeýle hem türkmen halkymyz kejebe bedenine onu ýörüýte hamat howtuň hem de uklaryň kömegi bilen kejebe gurnapdyrlar. Kejebe gurnanlaryna oňa bir näçe düýe asmalyklar, düýe halyklar, düýe başlyklaryny, düýäň başyna geýdirilen ogsor bilen bedäpdirler. Şol sergimiz münasibetli ýene-de bir muzey işgärlerini buýsandyrýan wakalaryň birine bugünkü günü Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy Döwletgeli Penaýew düýe bedemekde olanlar bir näçe bedek esbaplaryny biziň muzeyimizde sowgat tapşyrdy. Elbetde bu bizi begendirýär hem buýsandyrýar. Men hem şu pursatdan peýdalanyp türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyzy, hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymyzy biz muzey işgärlerine döredip berýän giň mümkinçilikler üçin köp sag bolsun diýäryn. Gahrman Arkadamyzyň, hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun. Ýyl ýurt bähbetli, umumy adamzat ähmiýetli tutýan tutumly işleri, rowaşlyklary beslensin. Türkmenistan'ın Döwlet Medeniyet Merkeziniň Döwlet Muzeyi'ni hünärmeni Gülälik Mämi we türkmeniň milli mirasyna, medeniýetine bir giremede onuň türkmeniň bir milli mirasyny aňyrdan gaýdan göz ýetirmek bolýar. Şeýle milli mirasyň bir hem düýe bede önümler bolup durýar. Ilki bilen düýe bede önümlerini ýermek Türkmenistanyň territoriýasyna düýäniň bolanyny bardy bir näçe taryh maglumatlar esas berýär. Şolaryň birini aýtsak, ilkinji arwana düýeleriň Türkmenistanyň çägine bolanyny bardy. Şu görýän düýäň ýyllaryny görmek bolar. Bu düýäň ýyllaryny seredemizde türkmeniň bir örküşli düýesi, ýani arwana düýesiniň ýyllaryny bolanyny bardy belenip geçilýär. Bu aýak ýyllar seredemizde alimleriň çaklamagyna görä şu aýak ýyllaryň ýaşy 2,5 milyon ýyl ýaşyna bardy belep geçýärler. Döwlet muzeyimiz bol şu aýak ýyllaryň ulgusyny alyp döwlet muzeyimizde ýerleşdirildi. Bundan başga-da diňe urşunýar aýak ýyllar däl eýsem Türkmenistanyň türli arkeolog ýadygärliklaryny hem düýäniň bolanyny bardy belenip geçilýär. Şolaryň birini aýtsak, şu görýän düýelerimiz aýtmak bar, görşümiz ýaly bu düýe heýkeljikleri esasan Marguş döwletiniň degişli bolanyny
görmek bolýar. Bu düýe şekilçiklerini seredemizde diňe bir örküşli diýerler däl, eýsem iki örküşli diýerleriň bolanygy barada şu tarih ýadygärliklerimiz esas berýär. Diňe bir şunýaly şekiller däl, eýsem dürli gapylaryna hem iki örküşli diýerleriň şekilleriniň bolanygy barada dürli arheolog alimler belläp geçýär. Olar barada aýtsak, Viktor Van Saranidziniň Goňur depäni öwrenen dürli ýadygärlik tapylanlar muňa esas berýär. Mundan başga da diýerler diňe bir şunýaly bede ähmiýetli däl, eýsem durmuş esbaplar hem ulanypdyrlar. Ýagny olar barada aýdamyzda diýerler diňe bir ekrançylyklarda däl, eýsem dürli deshalary, jykyr jubad ýaly deshalary işletmekde hem peýdalanıpdyr. Bu öýrenmede bolsa, diýe ýuňunyň edilen bir näçe gymmatlyklar görmek bolýar. Diýýäniň ýuň keramat hasaplanypdyr. Şoň esasynda bir näçe gymmatlyklar döredilipdir. Şo gymmatlyklaryň bir ýerine aýtsak, türkmen saçagyny aýtmak bar. Türkmen saçagyny hemmäň ma'lum bolýar, türkmeniň bir çörekleri ýerleşdirilipdir. Bundan başga da diýýäniň süýdünden taýarlandyrly ölümlikler şunýar gorkuýdurda saklanypdyr. Bundan başga da şu taýda görüşimiz ýaly diýerleriň fotosuratlary hemde çekilen amal haşam sanatlaryny görmek bolar. Diýerleri diňe bir şunýaly durmuş esbaplar däl, eýsem türkmeniň bir esasy durmuş pursatlary, ýagny toý pursatlaryny kejep hökmüne ulanypdyrlar. Şol kejebelerde bir näçe esbaplar bilen bedäpdirler. Şol esbaplar aýtsak görüşimiz ýaly diýe halyklar aýtmak bar. Diýe halyklar esasam şu gören diýe halyklar öz döwrüne aýdamyzda 19-njy asyryň ahyry 20-njy asyryň başlary mahsutlygyny görmek bolýar. Sebitlerini aýdamyzda bir Türkmenistan Gulmatar sebiti, ýagny Balkan welaýatynyň dinanlar tarapyndan doklanyny görmek bolýar. Görüşimiz ýaly diýe halyň gyralaryndan Arap Pars ýazgylaryna şol denan adam dokan adyny ýerleşdirilipdir. Bugünkü gün Türkmenistan Döwlet Medeniyet Merkeziniň döwlet muzeýine türkmenleriň diýe bedemeň gadim däpler atly sergi gurnally görüşimiz ýaly bu sergi döwlet muzeýimizde ilkinji gurnally sergi bolup hyzmat edýär. Ýagny döwlet muzeýiminiň gaznalaryna ýerleşen bir näçe gymmatlyklarymy şu sergimizde ýerleşdirildi. Döwlet muzeýimimiziň şeýle gymmatlyklaryny ýerleşdirilmegi bolsa, bugünkü Türkmeniň milli mirasyna, medeniýetine aýratyn hormat goýulýanygy, hemem bir berkarar döwletiniň täze ýa galkynç döwrüne özüniň ötüş badynyň öňe barýanyny görmek bolýar. Bize şeýle milli mirasymyzy, medeniýetimizi öwrenmäni, ony dünýä ýaymak üçin ul mümkinçilikler döredip beren türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadağymyza, Arkadağ Gahrman Serdamyza köp sag bolsun aýdýan. Gahrman Arkadağymyzyň, Arkadağ Gahrman Serdamyň janlar sag bolsun, ýyl we häwitli, ýurt ähmiýetli işlerim elime dama rowa çalsyn.